Salam mehriban adamlar. Mehriban arkadaşımızın bahtiyar zamanına size ırsıl bereketliliğin yar bolmagyny arzulap, miras teleyayılmyna yayılma berilýän miras mertebe matly gepleşiň nowatda qysana başlaýar. Mehriban ýerleşler, biziň şuňky dörejilik toparmaz Türkmenistanyň halk artisti Ustad Halipamyz ene bayram Ýelliwanyň mehriban mukaddes ojagyna mehmançylykda bugün biz bu gepleşigi halkary denarlar ugun münasibetli ýazga geçirýär. Şo maksat bilenem biz Halipamyz bilen bugün ene mukaddesligi, ele mehribanlygy hakyna, ene mahsus häsiýetler dogrusyna gurrun ederiz. Sungat meýdany we hemişe ösüşleriň, özgörüşleriň, täze dörejilik akymlaryň meýdany bugün Türkmen halkynyň ruh hazinasyna öwürilip, nesillerden nesillere aşyp, gowy aýdymlara, sazlara, mukamlara, milli mirasyň ajaýyp eserlerine öwürilip, halkyň hakydatyna müdümlik ýaşaýar. Mehriban arkadaşymyz döwletiň durnukly ösüşiniň möhüm şerti hökmünde medeniýet ulgamyny ösürmeň zerurlygy barada nygtap, milli medeniýetimizi halkara derejesine wagt etmeň wajyplygyny her bir çykyşynda belläp geçýär. Bugün ýurt derejesine inne däze öwürilip, medeni sungat işgärleriniň bayramçylygy uly ruh welentlige wetlenýär. Döwletimiz tarapyndan medeniýet sungat işgärlerine giň mümkinçilikler, şertler döredilýär. Mehriban arkadaşymyzyň edýän aladalaryna jogap edip, sungat işgärleri özleriniň ajaýyp döreden eserleri, aýdymdyr sazlary, sahne eserleri bilen jogap berýärler. Anha bugün yaňam sözümiziň başynda belleşmez ýaly biz Mehriban Halipamyzyň mukaddes ojagyna mehmançylykda Halipa sizi yetip gelen halkara denarlar güni bilen tüýs ýürekden dörejilik toparmagyň adyndan gutlaýar. Siziň elmydama janyňyzyň sag bolmagyny, ömrüňiziň uzak bolmagyny, maşgalaňyzda agdy berilip, durmuşda bagyt, ähli işleriňiziň uly üstünlikleri, rowaşlyklary wetlenmegini tüýs ýürekden arzu edýär. Mehriban ýerleşler, ene bayram Ýerdiýewa diýemizde biziň göz öňümizde Halipamyzyň teatr sahnasyna döreden, kino sungatyna döreden keşpler jarlanýar. Mehriban Halipa şuň söhbetimizde döreden keşpleriňiz, onda da edil siziň adyňyza kybap bolşýaly enäniň keşpi dogrusyna söhbet etsek, biziň şu gurrunmyza laýyk bolar diýip pikir edýär. Sebäbi enede gudrat bar, enede söýgü bar, enede umman ýaly güýç gaýrat bar diýilýär. Eger şeýle bolanna onna şol mukaddesligi enäniň ýüregine sygdyryp, onam keşplerde jarlandyrmak yeňil ýelpaý iş däl. Bu biziň Halipamyza başardan kärleriň biri. Şoň üçin sözümizi uzaldyp oturman, enne söhbetimizi Halipamyza geçirmegi müwassa bilýär. Eni sözü iň gymmatly, iň mulaýym sözüň birdir. Gülnädejäniň keşbi gödäňmize gelýär-de, ilki bilen Gülýaka filmine surata düşdiňiz, şol ýerde de Gülnädejäniň keşbini ýerine ýetirdiňiz. Biziň türkmen denarlarymyzyň öz ojagyna bolan mukaddesligi, öz sewer ýaryna bolan mukaddesligi şonu görkezýän filmde. Diýdim men, onu başararmykam. Indi sığırsagmaly. Şu günne öýden çörek edip, şaýda ekin barda, şondan ýorunja ýygyp, ot ýygyp, kalta şoňa ekidip, özüme öwrenişdirip berip, tiýip alap, indi men onu süýt sagar ýaly, özüm sagar oturanlaryny görsem, sagar. Ay karasynda şöýdip näme? Şo filmi 20 alykda. 2007-nji ýylda kino surata düşdüm. 2008-nji ýylda hormatly prezidentimiz halk artisti diýip maňa at berdi. 37 ýylyň içinde 35 sany keşip döretdim. Teatr bilen kinonyň tapawdy bar. Teatrda bolanda tomaşaçy bilen ýüzmeýiz durup çykyş edýän. Teatrda işleten keşbini her gezek oynanynda ötürüp bilýän. Çapak-çapyllygy artistin uly diýilýär. Kinoda bolan şo bölek alanlar, şol bölegiň haýsy bolsa şonu alýarlar. Ýöne kino diýilende ol ömürlik galýanda. Ene martym bolup Pragada Herol oynadym. O şeýle bir denanna edermen, şeýle bir özüne şu mert gürläp. Şu döredýän keşpleriňiz bilen durmuşdaky öz häsiýetiňiz gabat gelýärmi?
Şu kinodaki keşifler bilen menin durmuşumdaki keşifim gabat gelen ok. Durmuşumda sağa terbiyetine berkayal. Siz hormatly deýinje alışda ine teleýaýlymlarda da görýänsiňiz häzir teatr sahnasyna goýulýan sahnalara, şu teatrlara gidip sahnalara tamaşa edýäňizmi? Tamaşa edýän. Mahtumula adynäki milli tarly dramada onu Maýukly we goýan oýunlarynyň hemmesini gördüm. Men özümem çykyş etdim. Mahtumula Praga'ynyň ejetini keşfini döretmek üçin çağırdylar. Sahnada keşip yerine yetirýän biziň bir ýaşlarymyz barda. Häzirki zaman ýaşlarymyz anha şol öz orundan bilim alyp sahnada dürli keşipler yerine yetirip ýören. Şolaryň yerine yetirýän keşiplerini, şolaryň tejribesini siziň pikiriňiz nähili? Talipleň teatry bar. Men olarda da kän spektaklaryny gördüm men. Ine bir gün teredip otyryn, mukaddes söýüdi ýaňa. Teredip otyryn gelip. Tanışýalak bu oyun menim oýnadym. Talipler näme? Otayda şeýle oýnaýarlar. Geljekde ular tekrar bolup ýetişer. Ine ýanky oyun gördüm deme. Hem mukaddes söýüdi diýe. Şonu gördüm de dogrutundan otorondan soň keşfini üýtgedenler bara. Şolara maslahat berdim. Şu keşfi menim oýnadym diýdim. Artist bolmak kyn. Keşip öğretmegim ondanam kyn. Sebäbi keşip öğretmek üçin elmeden halkyň arasynda bolmaly. Ene men senden bir gylyk almaly, ondan bir häsiýet almaly, ondan häsiýet almaly. Şöýdip şol kän häsiýetden bir häsiýet öğretmeli. Sabrat Haýwaýaly. Muradowaýaly, Elizabeta Garaýewaýaly, Täşwi Gafurowaýaly, Fahry Aliýewaýaly. Ene Amangul Mehmet ýaly. Bazar Amaniýaly, Gylçberdi ýaly, Muhammed Şerket ýaly. Ýene de şoň ýaly köp artistler olar eýýem ägirtler. Olara biz baş egeýär. Biz şolardan terbiýe aldyk. Biz şolaryň terbiýesini gördük. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň usurumy Batyr Batyrow. Täze zaman şu täze biziň durmuşymyz hakynda arkadagymyz jaý berýär. Menim 5 çağam, 5 oğlum var. 5 gelinim var. 16 tane aktyk var. Maşgalama jaý berýär. Ana şu hakynda da Surata düşdük. Bagtyarlyk döwrüniň teatr festivali geçdi geçen ýylyň ahyryna. Oňa bir näçe döwletlerden teatr sungat işgärler geldiler. Özleriniň spektakllar bilen, oýunlary bilen biziň sahnalarymyzda tamaşa etdiler. Şonna biziň metbuatymyzda, teleýaýlymlarda da gatkan gepleşikler urarly bular barada. Şonna şol gelen mehmanlaryň hemmesi diýen ýaly biziň döwletimizde döredilýän şertlerden, mümkinçiliklerden diýsen hoş bolup gitdiler. Sebäbi ilki bilene mehman ataňdan ulýa türkmen. Mehman sylamany türkmen halky diýsen ökde bu atawaba gelýän biziň bir aňyrdan gelýän ýol ýöreliglerimiz medeniýet ulgamyny ösdürmekde Mehriban arkadagymyzyň alyp barýan işleri, onu dünýä tanatmakda, dünýä ýaýmakda biziň milli mirasymyzy, biziň medeniýetimizi bu dogrusynda da gatkan işler edilýär. Onha şolar dogrusynda da biz siziň pikiriňizi bilesimiz gelýär. Hormatly prezidentimiz köşk ýaly teatr salyp berdi. Bu teatry diňe gireninde köşke giren ýaly gelýän. Artistler döretmek hemme taraplaýyn şert var. Şonuň üçin hem diňe işlemeli, döretmeli. Festival geçilerinde beýleki ýurtlardan hem kän geldiler-de. Biz olaň ýurduna da bolduk. Olaň oýnan ýerlerini gördük. Emma şu wagtky biziň ýaşlarymyzyň çykyş etýän teatry ýaly, olaň teatry ýok. Hormatly prezidentimiz artistlara gat üns berýär. Şolara hormat goýýar. Diňe artistler işlemek galýar. Indi men geçen ýyl 80 ýaşadym. Şu 80 ýaşymda da arkadagym şu men tiýlap, hormatlap, gutlady meni. Mehriban arkadagymyz elmydama şu medeniýet sungat işgärleri bilen bolan duşuklarda da, matlahatlarda da şu medeniýete öz goşandyny goşan adamlar hiç wagt ýatdan çykmalylar diýip belleýär. Şoň üçin hem bu uly sungat medeniýet diýen zat döwleti beýgeldiýän ulgam biziň halipalarymyz geljekde de biziň ösüp gelýän ýaş nesillerimize hem görelli hem nushaluk. Şoň üçin hem
Sizin ýaly zenallarymyzyň, sizin ýaly enelerimizin biziň aramyzda bolup şular ýan maslahatlary berip, şular ýaly gowy döwrümiziň bir şaýady bolup, şu gowgullarymyza gowanyp ýörmeňiz bizem elmydama arzu edýär. Enenin ýüreginde söýgü bar, enede gudrat bar, güýç bar. Şol mukaddeslikleň bir ýere jemlenen ýerine bolsa, ulu zatlar döreýär. Watan birdir diýär. Şoň üçin biz elmydama hemmemiz öz ornumyzda durup watana hyzmat etmeli. Siz ýaly halipalaryň maslahatlary elmydama watana hyzmat etmeli, döretmeli, gurmaly, işlemeli. Häzirem şol teatra gidýän bolsaňyz, sahnalara tomaşa edýän bolsaňyz, şol ýerde çykyş edýän keşplere özüňiziň bir maslahatlaryňyzy berip bilýän bolsaňyz, siz işleýäňiz ene daýda. Şoň üçin size de alyp barýan işleriňizde uluslluklar arzu edýär. Dörejiligiňiz, ilhamyňyz mundan ziyat bolsun. Elmydama biziň aramyzda bolup öz maslahatlaryňyz bilen biziň göwnümizi, ýaşlaryň göwnüni alyp durmaňyzy tez ýürekden arzu edýär. Biziň ýurdumyzda dinan maşgalalara uly hormat goýulýar. Şonuň üçin hem görýärmiz 8-nji mart diýilende bahar bayramy. Bahar bayramy görýärmiň? Ütkeşik bayram. Sebäbi biziň dinanlarymyza, gelinlerimize, gyýylamyza goýulýan hormat. Hormatly arkadagymyz janyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, işinde rewaçlygy arzu edýän. Medeniýet sungat döwletiň ýüzi. Ýurtda medeniýetiň derejesine ýetişe ýokary bolsa, kämil eserler döredilýän bolsa, şol ýurda jemgyýetçilik tarapyndan, dünýä tarapyndan ul gyzyklanma bilen seredilýär, ul hormat sarpa goýulýar. Biziň medeniýetimiz asyrlar boýy kämilleşip, şu günümizde de hasam uly belent derejelere ýetdi. Şu medeniýetimiziň wekilleriniň döreden eserleri bugünkü gün dünya medeniýetiniň altyn hazinasyna girdi. Mehriban arkadagymyz tarapyndan medeniýet sungat işgärler üçin uly şertler, mümkinçilikler döredilýär. Milli medeniýetimizi dünýä ýaymakda, ony halkara derejesine çykarmakda mehriban arkadagymyzyň alyp barýan işleri bimeçberdir. Şeýle derejeli döwletde ýaşamana, döretmäge, işlemäge berýän mümkinçilikleri, şertler üçin mehriban arkadagymyza elmydama sag bolsunmy bimeçberdir. Mehriban arkadagymyzyň elmydama janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär. Mehriban gelin gyzlarymyzy, enelerimizi halkara denanlar güni bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Mehriban gelinler, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Alyp barýan işleriňizde elmydama uly rewaçlyklar ýar bolsun. Mehriban illeşler gepleşigimiziň dowamyna Garawum jurnalynyň baş redaktory Sultaniýa Şaýympoň söhbetdeşligi bilen dowam edýär. Hormatly teletomaşaçylar, bu günler baharyň ilkinji günlerine bütün tebigat şanlanýan fasıl. Aslında bahar diýileniň özünde bekir var, yakın var. Aslında da bahar bilen eneler biri-birinden meňdeş diýsek ýalňyş bolmasa gerek. Ine halkary denanlar günüň öňü süýresinde bizim bir ajaýyp ene, Bekirwan denan, halipa artist Türkmenistanyň halk artisti Orazgul Abbasowlaryň ojagyna geldik. Orazgul halipa sizi bayramçylyk tüýs ýörüňizde gutlaýar. Ykbalyň şuň ýaly bir ajaýyp sunugata başlanan adam. Şular ýaly ajaýyp sunugata da geljekde de size uly üstünlikler arzu edýär. Hormatly arkadagymyz hiç kaçan ýaşulary, eneleri gözden sadanok. Madama ýatlap durýar bayramçylyklar bolsun. Hormatly arkadagymyz bize yol görkezýär. Şoň üçin geleniňize sag bol. Arkadag prezidentimiz
Ähli dinanlaryny hormatlap, şahir paýyn yapdy. Ine şoňa özüm ýaňsyň belläp geçişini ýaly arkada prezidentimiz dinanlary goýan uly hormatçylygynyň ýekece bir nişany. Elbetde islenjik zadynyň bir ilkinji ädimler ýeňillen. Şol bilen baglanşdyrmyş ilkinji ädimlerinizi, şu sunugata gelen ilkinji günleriňizi bir ýatlaýsaňyz. Sunugata bolsaň, şu özüne çekýär. Halk begenreýin, watylmy arkadamy wasp edeýin, ana diňe şu pikirler bolýar. 1957-nji ýylda birinji gelek etraplarda halk teatry açyldy da. Zöhre Tagir oýunyny goýup, mahkamyň keşfini ýerine ýetirdim. O taýda digemen nälim, onu öwüdüle tekäýif berdi. Günnogda Hakkyýew berdi. Halk goýy kabul etdi de. Ine şondan märnem şu sunugata hyzmat edip gelýär. 63-nji ýyllarda şu Molnepes teatrına gelip okuwuna girdim. Gotorumam Daşowy vilayatyň Topurma ýerine. O taýda 9 ýyl işledim. Görýän oral galypy şu mektepde okap başlan wagtyňyz şu sunugata den ykbalyny baglapsyňyz da. Şo ýerde ýaňy ýatladyňyz ene özüňe tekäf ýatladyňyz. Tomaşçylary belli sunugata adamlar bolup ýetişipdiler de. Şo ýerlerde de size bir ýol uğruk duran, ilkinji halipalyk goldagyny beren adamlar boldymy? Şu taýda Kaky etrafyny şu Zöhre Tagir oýunyny goýan Ýakup Mamkuliýew diýip rejissörimiz bardy. Şu oýuny goýan. Daşowy Sada drama teatrına başlapsyňyz. O ýerde ilkinji rejissörler, ilkinji işleçen kardeşleriniz bardyr. Olaryň bu käbirini ýatlasaňyz. Dursun Ahmedowa, o bilen häzirem baş drama teatrda ýa-da birleşik ýok Dursun Ahmedow. Ýalçymrat Akyýew Ören Zekili. Garaşlar görýärmi? Ýatlaýany bilen şolaryň hemmedem siz bilen ilkinji şu sahna ýoluny bilen adama basan adamlarda. Şondan bärim häzirki baş drama teatrına zähmet çekýärler. Görýärmi şo ýerde de baş drama teatry bir ençeme bizim sunugat ustaatlarymyzyň zähmet çeken ýerleri, taplanan ýeri, tejribe toplanan ýeri, şolary bilen size de bile işleşmek, olardan tälim almak, tejribe almak mesele edipdir-de. Şu men özüme gatyp bagtly saýan, özümden has bilen artistler bilen işleşmek meýesser boldy. Men degişme tarapdan köp kesipler oýnadym da. Şondan soň käň Savrat Aýewda köp degişme kesipler oýnadym. Oňdan şeýle bir dostluk boldy. Gelin elýär diýip bir oýnamyzda, ol ýamanca diýip bir kesip oýnýardy. Iki tane gelin çalyşýar da, käň okuwly, bilimli gelin. Birim owadan gelinne, şu çalyşyp oýnar. Şu kesip oýnamak üçin türbelleşip geçýärler. Men ýermeşi Savardaydan edim, ümürtü var dedim, bir joka başlayına dedim. Bardım ama oluyorum, otuyor menden ümürtü. Savardaydan. O köp birler, şu kesipde oynamalı oldum. Şonu sahnada oynap dururken, halkın mehrini alıbilýän näme? Mehrini. Şu nähili garýaka halk, näme sebebi, nämeden duýan onu. Oýun gotorýarym onu oturýarlar da. Halk baka berýär. Sebäbi bizim işimiz halk bilen ne? Halk baka berse gowy. Nähili duýýar halk. Onu ýanys, onu okmy. Oýun gotorýar. Onu çykyp ýuwaşlyk bilen gelýär. Ýadım çykýanda. Bir garzaýar şeýtdi de bir sabah. Ona bol diýelim diýdi. Ay men edim de gojaklap. Şolar mehrin duýýandan şolu goýarýar. Şunçy ýyllaryň dowamyny siz özüňizi hakyky sunugat ustady hökmünde tanatdyňyz. Hormat prezidentimiň tagallasy bilen ýurt derejesinde, döwlet derejesinde bir näçe syýla hormatlara munasyp boldyňyz. Medeniýet toplumy jaýlar açylanda arkada prezidentimiň ilkinji gadamy şöýre düşüp, şu ýerde de siziň gojaňyza gelmegem bir siziň durmuşyňyzda da, başgalaňyzyň durmuşynda da bir aýratyn ähmiýetli. Aktyklama oturdy. Men şu zatlaryň güýji bilen şu zatlardan ilham alıp men şu derejeye ýetdim. Ýoksa men näme bir gezip ýören ýöne zinany aýar. Ömür ýadyndan çykmajak wagtda. Hormat prezident her bir adamy islendik meseleni üstün düşüren okda. Şu sağ adamy bilen siziň gapyňyza gelmegi, siziň gojaňyza mihman bolmagy, şolar ýaly kaçan bir nada size şunu ýaly öýlüň berilmegi öýden biziň ýurdumyzda görýärmi? Siz sunugata goýulan sarpa, islendik azyz äkmetine goýulan hormat syýlag da, sunugata baglan adam hökmünde
size de edilen uly hormat sylagyň aýdyn nişany. Orazgul halifa kino sunga takynda ýatlap geçmedek bärden gaýtdygymyz bolar sebäbi siz tomaşaçylary etirazı durly sahly eserleri bilen birlikde kinolarda da durly keşipler töretdiňizde, öde değişmeýän keşipler töretdiňizde. Kinolarına köp düşdüm. 30 ýyl emenekden bile kesip yerine ýetirýär. Şu döwürde şu watanna hyzmat edýänmi, gaty begenýän, owanýan. Bu watan arkadaşly watan. Bu watan arasy, asuda watan. Hormatly arkadaşlarymyň jan sag bolsun. Halk behwetli, ýurt ähmiýetli edýän işleri, rowaşlyklary betlensin. Siz de alyp barýan işleriňizde ul üstünliklerin ýar bolmagyny tüýsüýärmizden arzu edýäris. Arkada prezidentimiziň yglan eden şeýle Türkmenistan bir taraplyň mekany ýyly. Bu ýylda da size de täze üstünliklerin ýar bolmagyny ýene de bir gözek tüýsüýärmizden arzu edýäris. Sunwata uly sarpa oýan, ähli ulgamlarda bele sepkitlere badala berýän arkada prezidentimize tüýsüýärimiz sag bolsunlygymy aýdyp şu gepleşigimizi tamamlaýar. Goý milli liderimiň alyp barýan ähli tutumly işleri diňe rowaşlyklardan rowaşlyklara, üstünliklerden üstünliklere weslensin.